saçlan oynar yele. Teryan attın tüy parçala, tüdülen söylüm minler bala. Şirin şeker imekten mi, şirin şeker imekten mi ya? Aferin sen bağlanma, hayal yüksü bağlanma. Aferin sen bağlanma,
wagtdan peýdalanyp türkmen halkyna biz döredüjülük işgärlerine, medeniyet sunat işgärlerine döredip bergen giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň alnyndan ak gün bolup dogan hormatly prezidentimiziň şu rawaşlygyň watany ýylyna belin başynyň aman tutumly işleriniň hemişe rawaç bolmagyny, janynyň sag bolmagyny tüýs ýüregimden arzu edýän her günkü dogýan gün siziň ähliňizde şowurluklar getirsin mehribanlar. Sağ olun, arzularınız hasıl bolsun. Ocakta ot yansın mehrimiz bilen. Ocaklaryň odu ömür öçmesin, bir-birige hormat goýup ýaşalyň, sarpa eksilmesin, pese gaçmasyn. Meherden ýasalyň bagtyarlygy, dünýäni anjytman awaz saklalyň. Durmuş bize, watan bize içilipdir. Köp bagty biz watanyň beren dozun haklalyň. Ine mehriban ýerleşler, biz şunuň bilen gepleşýärmiň. Bu gezek sanam geçir gutorýat. Biz siziň ähliňizde ýene bir gezek jan saglygyny, arsygal döwletçiligi, maşgala agda berligini arzu edýät. Sungatymyzyň hak howanlary, arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny tüýsüregimizden dilek edýät. Hoş sag bolun mehriban ýerleşler. Ilmi dama, saglykda, toýlarda görşelim.